Türkmenistanda guruluşyk materiallarynyň bahasy ýokurlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä narklaryň ýokurlanmagy ilkinji nowatda sementi degişli boldy. Bu önümiň bahasy 2 seçemeti galypdyr. Şuňlar Türkmenistanyň Mary vilayatynda sementiň 50 kilogramlyk haltasynyň bahasy 50 manada ýetipdir. Daşuguzda ol 40 we 55 manat aralygynda satylýar. Munun sementiň bahasy 15 we 18 manat aralygyndadyr. Türkmenistanda guruluşyk materiallarynyň bahasynyň ýokurlanmagy ýurtda bir aýdan gowrak wagtlap dowam eden ýagynlaryň bir näçe regionyň infrastrukturasyna ziýan ýetirmeginiň ýa-da gabat geldi. Mart aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri ýygyderli ýagyn şäherleri, owulary we ekin meýdanlaryny suw almagyna ýetiripdi. Gara ýollaryň ençemesini ýumurdy we demir ýollary diper ýetirip gatnawy kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň günorta gündorundaky Mary vilayaty we gün bataryndaky Balkan vilayaty iň köp ziýan çekdi. 19 martda Bereket şäheriniň uly bölegini we onlar çowany suw alypdy. Ýa-da Serdar, Türkmenbaşy we Balkanabad şäherleri suwdan ejir çekdi. Suwdan ziýan çekdi. Mary vilayatynda sil ýagynlar Taxtabazar, Serhedabad şäherlerine ziýan ýetirdi. Bu ýerde sil suwlaryndan ýüzlerçe ýaşaýyş çaýa ziýan ýetip onlarçasy doly ýumruldy. Türkmenistanyň häkimetleri tebii hadisadan ähtiýaç bolmak barada ilata öňünden resmi duýduruş bermediler. Hemde sil ýagynlaryň hatda bolandygyny hem agdamadylar. Şol birakda Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri häkimetleriň suw howdanlarynyň mümkin joşmagynyň öňüni almak boýunça çäre görýänligini habar berýärler. Häzirki wagtda Huzutanda Mary vilayatynda Murgap deriýasynda bent gurulýar we suw howdanlarynyň töwerek daşlary berkidilýär. Güýçli ýagynlary başdan geçiren Aşgabatyň ýaşaýjylary hem 2 hepde golay wagtlap onuň netijeleri bilen ýüzbe-ýüz bolmagynda galýarlar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä häzir paýtagtyň köçeleri suwdan we läbekden arasylanan hem bolsa ýaşaýyş çaýlarynyň ýerdeminlerinde we birinji gatlarynda henizem suw saklanýar. Beceriş işleri ýaşaýjylaryň öz hatabyna amalaşdyrylýar. Öňkü ýubileyine häzirki Ankara köçesiniň ugrundaky ýaşaýyş çaýlarynda ýerleşýän ýerdeminleri arasalamak işleri heniz hem dowam edýär. Ýerdeminleriň käbirini bölekleýin, käbirini ýarysyna çenli, käbirlerine de dolulugyna läbek sil suwlary bastdy. Suwy tölegli çekip aldylar ýöne ondaky läbegi adamlaryň özleri arasalamaly bolýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 29 aprelde aýtdy. Guruluşyk Türkmenistanda ileri tutulýan puda hasaplanylýar. Türkmen hökümeti ýurtda guruluşyk serişdeleriniň önümçiligini, şol sanda sementiň önümçiligini arttyrmak planlaryny ençemegedek mälim edipdi. Ýurdun sement öndürüji 4 sany karhanasy bar. Kelatada, Baharlyda, Balkanda we Lebapda ýerleşýän zawodlaryň her biri ýylda 1 million tonna çenli sement öndürmäge ukyply. Resmi mediýanyň maglumatlaryna görä Lebapdaky sement zawody 2018-nji ýylda agdalan kuwaty laýyk 1 million tonna sement öndüripdir we 250 000 tonna sement Owganistana we Özbekistana eksport edipdir. Mundan başga-da geçen ýyl Türkmenistanyň hökümeti vilayatlarda ýylda 300 000 tonna sement öndürmäge ukyply kiçik hususy karhanalary gurmak planlaryny eglan edipdi. Şol planlar prezidentiň importyň ornuny tutýan ýerli önümçiligi arttyrmak barada noýabr denen nowatdaky tapşyrygynyň ýa-da gabat gelipdi.